Salam, hormatly vatandaşlar. Şu gün 2023-nji ýylyň 18-nji apreli Demokratiýa Watan Türkmenistan Halk Hereketiniň kanallarına hoş geldiňiz. Şuňky temamyz aýaklan çären durmuşa geçirmek boýunça halkdan gelen soralar we şoňa jogaplar. Birinji bilen gelin, men size eýýäm Türkmenistanyň gelen suratlar bilen tanıştyrayım. Soň bolsa gün YouTube'da ýa-ni kommentariýalar görüp şolara jogap bereyim. Aýaklan çäre boýunça soraglaryňyz bolsa, siz gün efirde menden sorap bilersiňiz. Ine kommentariýada ýazyň, men ekrana şu kommentariýalaryňyzy çykarp bereyim. Gelin biz häzir eýýäm Türkmenistanyna çäre gidip dur, şol Türkmenistanyň adam suratlaryny size görkezeyim. Hormatly vatandaşlar, ine siz gördüňiz, puluň ýüzüne her türlü edip ýazylan sözler bar. Ýa-ni haýsy sözler ýazmaly? Aýaklan, galyň inni, ýadadyk, gün bol, DWT öňe, oýan türkmen, şu sözleri we şuňa meňdeş sözleri ýazyp bilersiňiz. Ýazanyňyzda bir gyrajygyny ýazsaňyzam bolýar. Hökman hemme ýa-ni puluň ýüzüne ýazmaly. Bir yerine ýazsaňyzam, kiçik ýazsaňyzam tamam. Uly ýazsaňyz onsoň köp görünýär. Ol has neme bolýar size. Şoň üçin özüňiz serediň şoňa. Serdar, hoş geldiňiz. Ine biziň efirimize Serdar goşuldy. Hoş geldiňiz Serdar. Salam. Hoş buldum izleýänler. Merhaba, salam aleykum. Wa aleykum salam. Serdar, men ýalňyja açyk video görkezdim. Ýa-ni gelin birinji video ýatan zadymyz, ýa-ni ýaňy gelen suratlardan günle suratlar gelip dur. Şu günem geldi bir näçesi. Şol aksiýa, ýa-ni çäreni dowam etmeli. Näçip şu çäreleri? Biri şäre bir zady görkezýär. Kim çalışmalara taýar? Kim öz geljegi üçin bir kiçik adım etmene taýar? Şonu görkezýär. Şuň hatda olanlar jaňa diýär, Telegramda da ýazýarlar. Murada men tanışym ýok, men ýeki özüm daşymna nire puly bermeli bolsa puly bereýin. Siz ýa-ni Türkmenistan aktivistlary iýerin şolar etsin. Olum bolýar. Olum bir çykalga. Ýöne biz siziň özüňiz etseňiz gowy berýär, näçip? Biz täze jemgyýet gurmaly. Biz täze Türkmenistan gurmaly. Siziň edileriňiz bilen biz şol zatlary gurmaly. Biziň edillerimiz bilen. Hemmämiz bilen. Onu biz bir jemgyýet bolýar, onu biz bir agly bir halk bolýar. Şoň üçin zulümmami hemmämiz arkalaşyp, ýa-ni zuluma garşy hareket etmek. Egerde men Serdar
Yine 5-6 tane hemme zat edip görse onu siz ütkömeýäňiz. Eýýem Türkmenistan gurulup başlady. Eýýem siz ütkäp başlamaly. Haçanla biz Gurban Güýüni aýyrsak, ol bizim birinji etapyň finaly. Ýöne birinji etap eýýem başlady ýörekdir. Şoň üçin men haýyş edýän şu videony paýlaşyň. Ýa-ki esasan birinji videony paýlaşyň. Hemme ýerde şu video görülsün. Adamlar öz göwüni bilen özleri hereket etsin. Özleri hereket et başlasa aktif bolýar. Bize iň esasda rejime garşy halky aktif etmeli. Onda bir turumuzda hemmeden turýar. Ine sen näme pikir edýäň Serdar? Şu mesele boýunça. Gatı doğru belli geçtiğimiz Murat Kılıçoviç. Elbette buna bir adım, 2 adım ya da 3-5 adım bilen edilecek iş yok. Hani her kim daşın aşağını elini koymalı, barmağını koymalı diyen yeri geldi da. Dünya ütkätdi, dünyada siyaset ütkätdi ve bu täze Türkmenistan'da her bir cemgiyetin raýaty, her bir grazdanyny öz rolunu, hökmany suratda koymalıdır. Öz rolunu, hökmany suratda ýerine ýetirmelidir. Ýa-ki diýilýär, biri uğratsın, näbelik su uğratsın, birine paýlap bilmese de edilecek saat gatdyken Murat Kılıçoviç. Sesimiz kesilýär. Serdar ine ses gelinçe men aýdaýyn. Ine Türkmenistan'a talipler jaň edýän maňa talipler maňa ýazýar. Murada bir 30-40 man pul alýasy. Şu pulam edýäse ýöne başga pul edilen dok, başga pulumuz ýok. Eger mümkinçiligiňiz bolsa, bu pul ýerdiňiz hemmesini paýlaly ýa-da bizde 200 pul ýok diýär. 200-300 manatlap pul ýok. Biz 30-40 mandalyat onan hemmesini ýazsak görünür ýöne şoň ýardyna bolan ýazyp biz ýaýra diýär. Ýöne çär gowrak giderýär, biz taýýar diýip talipler hem Türkmenistanyň içinde aýýar şonu. Ýa. Aýda Ses indi gelen bolsa onu конечно elinden geleni etmeli. Edesi gelen adam 9 etaýyň depesine çykyp 15 etaýyň depesine çykyp zınk koýberse de bolýar, ýylyň eline paýlamak gerek der. Köçede geçip barýan onu görsün, eňilip alsın, okasın, şol hem yeterlik. Wel hakykatdan hem şeýle bir uly bir gün her bir Türkmenistanyň grazdanyny boynuna düşen wezipesi, din tarapyndan hem wezipesi boýuna, kanun tarapyndan hem wezipesi boýuna, egerde gelecekde Türkmenistan bütün durnukly, asuda görmek isleýän bolsa we şol ýurtda ýaşamak isleýän bolsalar hem her bir grazdanyň etmeli borcu şo. Hani 7'den 70'e deyip hemmeni süýremäli, güýji ýetdiginden şunu bar güýji ýetjekler şonu etmeli. Ama biz daşyndan edip otyrys, içinden halk var, elinden geldiğince etmeli. Oňarp bilse şo polisiýa eginli işgärlerim etmeli şonu. Pagon dakkan waýennam etmeli şonu. Pagon dakkan komitet prokuroram etmeli şonu. Bu rejim hiç kimi aýanak berdi Muhammedler. Hiç kimi aýanaklar görüp otyrys. Hiç kimi aýanaklar hemmen dersine saman tıkyp otyr bir çetden. Şonuň üçin her kim öz roluny bärde ýerine ýetirmeli. Kiçijik bir hereket et. Bir kağız yaz. Pulun ýokmy? Depteriň kagyzyna ýazyp, muny uçurup gober bir ýerlerden. Zınk git bir ýerde, goýup git bir ýerde. Ediljek iş gatdyken, etjek diýse edaýmaly adamlar bu. Ne bugünkü gün atwestinli gün. Dogry. Ine gatow ideýa berdiler. Egerde pulu ýazyp bilmeseňiz, pulunuz bolmasa, onu ýa-ki bir listi, bir 5-10 bölüp, şoň ýüzüne ýazyp, ýa-ki ýokurky etajardan aşakyň hemmere ýaýrasyn şu kagysyklar. Bağlara dökgüdün, hemmere dökün, görsünler şonu. Ýöne pulun ýüzüne hemme ýerine ýazsaňyz, o pulu ýuwmaly bolýar. Şeýle magazynçylar almaz. Ýöne gyrjygyna DVT aýaklan, aýak alyň, oýanyň ýadadyk bolunny, bolanok, turmaly, gümmaly diýip ýazsaňyz ýeterlik bolýar. Şoň üçin Türkmenistanyň içindäkiler haýyş edýär, şul çäre goşulyň, sizin geljeňiz. Siz şu rejim ýykylyp çalşmany isleýäňizmi? Ine birinji ýadım. Biznesmenler içindäki Türkmenistanyň içindäki ekrançylyk edýän potrotçular hemmeleri haýyş edýän. Häkimlikdäki işleýänler, häkimler hemmeleri haýyş edýär. MVD, polis işgärleri, ýa-ki
vayan işgaller hemmäňiz içinde. Diňe halk däl. Siz hem halkyň bir bölegi. Indi polisler aýdýan, polisler siz adamlary görseňiz ýa tutsaňyz sypaçylyk edip goýberýär. Ine sizin şo goşanyňyz bolýar. Köçelerde şo pullary görseňiz depip geçinde nimetmeň, ünsvermeň diýip ünsvermeň geçiberin. Polisaň ýol başlarynda haýyş edýär. Biz indi şu rejimden diýin bar. Bolly ho, siz hem ýadadyňyz, biz hem ýadadyk şundan. Enatalarymyz hem ýadady, dogry gardaşlarymyz hem ýadady. Bütün dünýäde maskara bolup ýör. Bolly edil şu ikisany idiodi, psihiktaýdan kelleti giden adamlary biz tutsak edip türmäge atmaly. Cezasyny kesip. Şonuň üçin teröristler şoňa goşulmaly. Indi Türkmenistanyň daşyndaky adamlar, siz öz dogruňyzda pul ýeriňizde haýyş edin. Oň bir bölegini 10%, 5%, 20%, 30%-na çelli şonu şeýdip magzyna çörek, pörek altynlar kiçiden ýadaýtanlar hökman ul edip ýazmalylar. Ol bir kimin dogry arnaşy ýok bolsa ýa dogry arnaşy riske goýjakka bolsa biz ýürütülüşden şot berer. Şo şoda geçirersiniz hemme pullar içindäki aktivistlere diňe şulakça gider. Ine şul sizin özüňize investisiýaňyz. Şu neçelli siz rejimi gollap, oňa para berip da edip korrupsiýa investisiýa etdiňiz. Inni özüňize investisiýa edin, öz geljegiňize. Ananyň, maňa da Serdara da pullar gerek, bize yeterlik. Gaýtyp biz öz pulumuzy goýýas. Siz özüňize investisiýa edin. Ine şonu haýyş edýär. Gelin YouTube'daky ýazylan kommentariýary okap şolara jogap berelim ine Serdar kimi. Ine şu ýerde kommentariýa bar, men okap bereýin. Ine Yakov ýa-da adamlar şonsuz hem pul ýok. Yeni hat ýazyp köçe taşlamalym diýerler. Adamlarda pul ýok. Şu yeni şu sonkuja pulnam üstüne ýazyp taşlamaly diýip torýar. Ine men düşündirjek adym. Elbetde sen hemme elindäki pullara ýazmaly, şoň bir bölegine ýazmaly. Gorksaň 5%-na ýaz. Gorkmasaň 10, 15, 20, 30%-na ýaz. Hökman onu ul edip ýazmaly bizim görkeşimiz ýaly. Onu kiçiräk edip ýazsaň bolýar, gyrajygyna tapawut ýok. Ýöne akça goşulun. Şu sizin geljeňiz. Ertir ine bul meni maşenik kidad etdi, ine bul meni parahor eýdiýä, beýdiýä diýmän. Goşulun da herekete girip edin. Mysal üçin, öýde oturýarsyň. Çörek gerek bolsa, gidip magzynyň un alýaňa ýa çörek alýaňa, şuraya siz hereket etmeseňiz, özüňize investisiýa etmeseňiz, näçe ýurt gowulaşdy, näçe sizin durmuşyňyz gowulaşdy, näçe demokratiýa gelsin öýüňize. Gelmedi. Hiç wagtda gelmedi. Sabırlyk bilen alt gördük bolmady. Ýa-ni oturup ýalwaryp gördük bolmady. Aeroportda arkada alyp Serdar diýip gördük bolmady. Hatar oturup ine adamlar ýol açyň diýip ağlap haýyş etdiler bolmady. Bunyň bize rehimligi ýokdur. Diktatura näçe diktatur diýilýär. Rehimsiz, öz halkyny ezýän, gyrýan, öz halkynyň pullaryny ogurlayan, şu pul esas maksat pul ogurlanyna bir galsa şonu ezmeli. Ine halk aktif bolsa şolary ezmeli. Ine şuňa şuraya diktawat edýän adamlar diktator diýilýär. Men näçe Gurbanullah we Serdara men liçna diktator diýen täze beýlik halka ýol beren. Bizim cemiyetimizi östüren ok. Cemiyetimiz ösmän soň, cemiyet ýykylan soň, hemmämiz ýylata dönen soň, hemme sosial problemalar emele geldi. Asudalyk ýitdi, wyjdanlyk ýitdi, watançylyk ýitdi. Ahlaktaýdan hemme derece gaçyp, hemme aşağı erwet derejeleri ýokary galdy. Aýdar ýaly, ine terdim. 80% polisiýa şäherleri sifilis keseli bilen keseldi. 14-16 ýaşly mektepde gyýlar zorlaýar. Hukuk gorayan gurumlar ünsverin. Statistika. Biz bu maskaraçykdan çykmaly. Şoň üçin ine siz näme pikir edýäňiz? Serdar, adamlar özüniň geljegi üçin 5 manat, 1 manat investisiýa etmelimi ýa-da
ay öňüm pulumuz yok, siz bizi yine de edýäňiz dip, sizin bir tarapdan edýäňiz dip oturmaly şular. Alma piş ağzıma düş diýende hem almany tapyp soň aşağı oturmaly ekenine bir şeňçe ağzyňa düşmeni garaşak bolsaň. Almany tapmak üçin almaň diýine ýöremek gerek, barmak gerek däme. Şoň üçin her kim gelecek üçin ädimini, hereketini etmeli. Owa Türkmenistanyň içinde diktator rejim bar, oğlu bilen atasy eden edýotir, ýapdyrnaklar edýotir. Arada olanlaryň bir paýlaşyp otyr, owasyna garap tehnika sürüp otyr, waýan tehnika näme diýýän o taýda özüni goraýan beýlek edýän o däl. Her bir halk hereket etmeli, her bir watandaşyň borjy. Mektep okuwçysyna çeliş onuň borjy şo. Mektep okuwçylaryň bir gün görüp duranak, beýleklere emet duranak. Bazı yerleri, poşta bir ulakan binan tapın, tapawdy ýok, oklan şo taýdan. Diýsek Türkmenistana bir giden ulakan bina var, hemmesini gorap bilesler ýok. Oklap da goýber ýeterlikli şo. Uçurup goýber. Onlar bilen videosunu çekde paýlaş görünsün şu taýda. Şu gün ediljek iş şo. Bugünkü günde ediljek iş, ediljek hereket şo. Gelecekde ýurdumyza asuda, parahat ýaşamak üçin. Bugün sesimizi çıkarmaly, erti sesimizi çıkarmaly. O izimizde geçen 30 yıl garaşsyzlyk döwrü var, 70 yıl esser döwrü var. Ha sesimizi çıkarmak, sesini çıkarma diýip ýene bir näçe ýyl oturmaly bolar. Öňki ýalak döwrü ýok. Hemmeň dersine saman tıkırlar bir çetten yeke yorunca aranýaly, yeken goparanýalak, yeke soňuna çıkarlar bular Türkmen halkynyň. Şonuň üçin Türkmenistanyň halky bugün yeke her kim elinden gelen hereketini etmeli. Diýene şonu gaýtalýan bu gaýdara sözüm ýok. Murad aga tamışda ýanyp ýatyr, odalyp ýatyr. Her kim pikir edýär-de, bir özüniki komfort tapyp, ay menkä gülýärler. Para hadafmanyma Allah şükür arkada döneýin. Ine Fransa ýalylar, ol ýalylar, bu ýalylar diýip ýa-ni özlerini alýar. Ol emhime ýa-ni terroristler ýaýrar şu gepler. Ine men Fransaň ýagdaýyny aýdym. Fransada 70 milyonly halk goly ýaşaýar. Manifestasiýa geçýär. Hiç kime ýa-ni azary ýok. Hemme zatlar işläp dur, hemme zatlar ýörep dur. Ine ýolagçylar manifestasiýa diýem, şo gün ýolagçyda 15 poýzda derek 4 poýzda bar. Ýöne ertesi hemme zat gülýärli. Olu ýaly manifestasiýa etmek bir ine döwlet krize düştü däl ýok. Gülýärli hemme zat işläp dur, aýryp ýörep dur, magazyna haryplar hemmesi bar. Pulun ýetýär, öňkü ýaly. Öň ýylla bir tane iPhone çalşan bolsaň, inni ýa-ni 2 ýylla çalşýan. Ine tapawdy. Öň ýylla 4-5 gedek daşörde gidýän bolsaň, inni 3 gedek gidýän. Ine tapawdy. Ýöne pikir etmeň Fransa ýykyldy, zadety ýok. Bäerde jemgyýet öz hakyny gideren nokta ösüp dur. Öz manifestasiýa edip ösüp haklaryny gorap dur. Şunu etmede, şunam Türkmenistan bolýar döwlede. Dogry şunu. Gelin inni ýene kommentarlar okalyň. Şu ýerde essay ýazýar. Men diňe ýa-ni kritik kommentarlar okaýan, gowy kommentarlar okan oksaýar, olar düşnükli. Essayde salamrada adamlar eýle pul tapsa hem alıp alar, hem şonu ýup ýene ulanar diýär-de. Onlar ters investisiýa bolýar da, ýa-ni adam bir de özüne investisiýa edip çağır diýsek, beýleki adamam şonu tapyp ýup, ýa-ni gurban ulyň etjek zadyny köçede ılgap manatlar ýup, ýa-ni adamlar bilmedýär etjek zadyny ýene de halk etjek bolsa, onu näme etmeli şu wagtda. Şonu gaýtyp etmeliler. Gaýtyp gapdalyna birden söz goşup ýene de ýaýrat goýar. Ýa-da şonu gaýtyp hemme ýerde ýaýrat. Ine şonu etmeli. Onu ýup ýene de neme goýsaň, sen gaýtyp aksan durduň bolýar. Öz geljeňi durduň bolýar. Sen näme pikir edýän? Serdar? Deňizde gark bolan adam ýylandan ýapyşan eken. Şondan bir gutularyny etdi. Spasение утопающего özünü goramasa, onu gapdaldan gelip hiç kim goramaýar Murat Kılıçdarow. Ol aýda oturan rahatlary ýene de halk özüni neme diýýärni bir manadyny sowasym. Şeýle bir ýan tarapdan matematik tarapdan sebep
Bir manada Türkmenistanda näme düşýär? Näme alyp bilýän bir manada? Ýa-da 5 manada näme alyp bilýän? Günnelik sowulgan bir stakan çigidiňem bir giden pul bolandyr 5 manatdyr 1 manatdyr şu atda mysal üçin. Bir manada alyp mütkeşse adam alyp bolýan, çölegem düşen däldir bir manada. O gymmatlandy. Gelin indi kommentarları okalyň vatandaşlar. Ine şu ýerde bu hereket gowy bolmandyr vatandaşlar hop ölü olur diye, hop bolur diye. Ine şunu näýe görýän sen? Biz ýanky hopda gatyn ferip ýanky iň birinji ädim hop döretmeýän, hopy giç bolun herekete başlaýaryn ýok, hop bolur, tutup çapym ederler, ömürlük basarlar, o ýerde de çüýür ederler. Ýagny şol atlar aýdýar. Men dünkü efirinde da aýtdym, ine listovka paýladylar, goýberdiler. Listovka diýen manadyň däl. Bir kiçik manada ýazanyň däl, listovka paýladylar, sakladylar da goýberdiler. Sebäbi jinayet iş ýok, administrativny iş bar. Şunu edeninde seni 15 sutka çel saklap bolýar. Seni 3 sutka, 1 sutka saklap bolýar. Biz şonu giyip öwrenmeli. Biz şol izolatora girenle ýanky şondan gorkmaly, haklarymyz goranlar. Ine bizim size ködür edýän zadymyz, ine şol 15 sutkan geçen o. Siz hopa atamdy. Ol bir ikinci men öňe aýdypdym. Her aýda şu rejimiň esasynda 150 adam ölýär. Türkmenistanyň içinde daşynlar. Diňe Türkiýede 2 adam ölýär. Operasiýa bolup pul ýetmeýän, ýanky asuransy ýok, nemesi ýok, giden ok, soň bolýa geçer diýip betbaşal düşüp ölýär. Şol ýerde bolmaly Türkiýede 14, 15, 16 saat işlemeliler. Öz maşgalatyny Türkmenistanda bolmaly. Siz o zatlary ünsvereňiz, siz odyň içinde bileňiz, ýöne kiçik ädim, kiçik özüňe investisiýa etmek üçin, özüň geljeğini etmek üçin ay ýok, hop bolýar, bolmandyr bu aksiýalar. Sen näme pikir edýäň? Serdar? Vallahi Murada, bu ideas ýene de şo gaýtalap ideas şo zatlary. Bunlaryň köpüsi ýa-ni hyýalak. Pulun sowasa gelen oson pul tapmagan realna kyn hakykatdan pul tapyp etjek adam bahana gözlemeýär. Pulum diýmeýär, beýlekim diýmeýär. Mena pul tapamak ýene samanyň ýüzüne ýazyp bolýan eken saman paýladym diýer. Giderde şäheriň bir ýerine aşgabadyň bir ýerine saman zyňar krişadan. Hani bir ýere petde saman dökülür, näme bolýar köçe saman dökülipdir diýerler. Hani protestin görnüşleri kendir, nägileriň görnüşi kendir. Ya bir bilmedim namen kagyza yaz, weniga yaz, bir zada yaz, bir sesini çıkarmagany görkez abraşat etsinler. Dom prawyň işgäri görsündim bolmana, bäh, ştaýa bir saman döküpdirek owa ýerine döndürdir diýip. Ya da ýene bir zada etipdir diýip. Bir bahana tapýan adamlar bolýar, ey wastanam, ya gaýtsyňyz ýa-da ýurduň içinde gaty güýçli propaganda gidipdi. Hani onu dinlemäň, bunu dinlemäň. Yani Putin'e hiçat etip bilen aklar, Erdoğan'a hiçat etip bilen aklar, Gurbangulyna hiçat etip bilmeýäňiz, kim goşulsa kelle gidi, türme gidiýäňiz, owadan depe gidiýäňiz, ömrüňizi ýakyňyz, ömrüňizi kül edýäňiz diýip ýamman güýçli agitasiýa güdükdi hökümet tarapyndan bize geltiren maglumatlara görä inanılmaz derecede. Her kimin izinle bir adam bar ýalak adamlar özü biriniň ýanyna bir zat diýamam. Hani ağayın qarındaş tanış milisiyesi var misal üçin, waýerni komitet gatnaşan adamlar var ablaryň grajanskilaryň arasynda. Her kim öz ýakyn doganlaryna aýdy, ýakyn qaryndaşyna aýdy, bliskilerine aýdy. Goşulmaň, arkasynda hökümet baý ýygnarlar. Goşulmaň, arkasynda hökümet baý ýygnarlar. Ol halky şo gep bilen gorkuzyp otyrlar, şo boş bong bilen. Bular hem indan ey, howada biz näme etip bilýäs? Biz näme etip bilýäs? Biz ağaç adam o wäze tutarlar, ýygnarlar, eýderler, beýderler. Diňe şu propaganda, agitasiýa bilen, ýalan gep bilen titrap ýaty, çaýkanyp ýaty, erti bir gün gitse, halk muny aýamajakdygyny, dersine samandykjakdygyny bilip oturan hökümet elinden gelenini edip otyp bu halk bir turaýmasyn, oýanaýmasyn. Hawas bolup aýaga tursa da, agy birleşip aýaga tursa da bu halkyň aýaga turjagy mesemälim, etjegi mesemälim. Bugünkü günde
paylaşıldı, paylaşılmadı. Pul payla bilmeýän, kagys payla bilmeýän. Köýnüňi tap, maýkany tap, 40 elinde gaýçylyň bir tawra böleklere de yaz bir gyrasyna da mın paylak göber. Musulkan bir gyrasyna da köçäň bir uğurnazyň. Millet, bizim millet yere gözäp öwrünen hemme pul gözäp yere seredi. Birat näme halip seretsin, üstüne gümbol haramduluk yazılsın, gümüne yan yazmanın soňuna yan yazmanın diýip bir rahat yaz. Nägile men diýip yaz. Men närza diýip yaz. İki dünya, o dünya, bu dünya iki elim yakana olacak senin yurdun başınakı diýip yaz. Ya yine şobur ağız yaz. Bir daha söz yaz. Что da nimet razisi näme yazacaksın? Nokat bilen zapitoy koy. Misaly urun diýende. Etjek adam ýolunu tap edýär. Ýöne dogry bulara maslahadan bermeli arasında. Şeydin diýip aýtmadan şu wagt pulu görkezdiň, pulun üstünden düşüp gidip oturýarlar da bir ideýa döredenak. Şunu kagazda ýazaýaly. Başka da yazayel diye yanaklarda. Yaz başka bir da. Doğru. Benim için akşamlarına Murada bağışlan. Ağza çar vakti oldu. Mümkün yoksa 2-3 minut ayrılacak. Yine gelecek çıkacak. Olur. Kamera bilen efiri açacak onu. Olur. Ene hormatly vatandaşlar, ene oğullarda oğlunlar akşam üýüşüp ýa-ni triýek bir zat çekýärler. Ederi iş yok. Yine iş. Alın köl, stenka yal, bolanok, qadagan, yadadık, bir voskilsatyn znak koy, sonra görýänki znagyny koy. Bir zat edin, hereket edin, bardyňyzy görkezin, daş döwrüňizde. Ananyň şo ýerde uçuskowan gorkup başlar. Bir herekete başlasaňyz, polisler gorkup başlar sizden. Oturýarsyňyz, dep geçýärler, oturýarsyňyz, talak geçýärler, oturýarsyňyz, bir-birden ýygnap işiňizi görýärler, oturýarsyňyz, tehel bir tutulsaň çiýşirip gidýärler. Häzir nomeryň daşyna indi ştraf edýärler. Nomeryň daşyna ýa-ni ýürüte bir nime bolýar, garaja nime nomer goýýar içine. Şonu ýa-ni maşina toglap. Indi şonu görseler ştraf edýär. Bolar talamançylar sebäbi halkdan ses çykan. Ine akçy, çäre. Pulun ýüzüne ýazylan okmy? Liste yüzüne yazıp taşla köçelerde. Görünsün. Ona medilen okmy? Onuň ýok bolsa köz al. Köz alıp stenka ýaz. Gümmol. Ya stenka ýaz gadagan, ya sonra verilsin goý. Bir zat bir görkez badyň. Ay ol pul ýok, ol bolanok, bu bolanok. Bahana özüň atmaskany aýryňdy boldy. Wagty geldi. Biz içine girmeli. Biz içine girip şunu tutsok etmeli. İkisine. Ýa-ni kezaplarym tutsok etmeli. Wagty gelindi. Maslahatçylyk durulaly. Indi ýene kommentarlar görkezýän men dowam edeýin watandaşlar. Bir minut. Gelin kommentarlar ýerdirin. Ine şeýle ýene bir ýerde ine Koba Mervani diýip ünsürin şunu gelýän zatlaryna şu şeýle diýe. Gurbanow, sana haýyş uğrunu yitirdiň. Sene halis uğrunu yitirdiň diýe. Pul her bir ýurdun gymmatly birligidir. Döwlet nişanydyr. Döwlet onu çykarmak üçin näçe terişler sarp etdi. Bu provokasiýa propagandasy bilen bir näçe adamyň başyna ýetersiň diýe. Gözenekde yatan itin daşını çöp dürtüp oynamada näme etjek bolsaň içinde et diye. Biz içinde edip otursa. Men şoňa şeýle jogap berdim. Ýatyberin bakan tapıp her bir gedek her bir zatlar tapýaňyz. Tapýaňyzda halkyň badyny başga tarafa sowjak bolýarsyňyz. Bizim hemmämiz hereket etmeli. Garaşdyrlyk öz-özünden gelmez. Muny siz menden gowy bilýärsiňiz. Türkmen manadyny daşar ýurtda milliardlar çykaryp gadyryny gaçyryp arada satdylar. Onam kriminal görnüşde, diňe kriminal operasiýa üçin etdiler. Oňa siz sesiňizi çykarmadyňyz. Ýegenler bir topar pullar çykaryp, hatda Şweýçariýada, Türkiýede, Germaniýada ýa konteynerler türkmen pullar boldy. Kriminal operasiýa üçin oňa da diýmediler. Dewlet çärler taýýarlanyp geçirse de olam güwünüňe de yaranok. Bahana da pul döwletiň hümmeti. Bizde näme döwlet galdymy? Bizde näme konstitusiýa işlermi? Bizde halkyň haklaryny ikkelleli prezidentler gödök bolan okmy? Näme üçin şu faktlar boýunça gürleň yok?
Gurbanlyk öz şäherini goýar. Onam gönü özüne degişli edýär. Näme şonaýdan zok? Sebäbi oňa wyjdanlyk we adalatly süýjülük, watançylyk gerek. Onam halkyň köp bölegi idesi gerenok. Gaçýarlar we geňörýärler. Näme üçin türkmen halky halkyň syýlaşygy ýok. Men şu meselede näme etdim? Men şu soruga birinji ine şu soruga birinji hemmämiz özümize şu sorugy bermeli ýazdy. Ine şul ünsüýäriň şu ýerde ine şu Koba Merwani diýip şul adam egerde biz DVT ýanky nimetine girsek ine şu ýaly DVT kanalyna girsek ine şu ýerde de şol bar da Koba. Bu ýöride MHM agentleri şu ýerde de ýazýar. Boş zatlar Murat Gurbanow çağıyalı kim şeydi pulun yüzüne yazıp paylaşsın etçek bolsaň profesional patkot edäňde diýip ýazýar. Yeni de Koba ýazýar. Murat ağa bolly edäýde eden pokun bolmaýar daşyny oturup içine täsir etçek bolýanmy diýip ýazýar. Ine men näçip şunu MHM agenti diýen sebäbi ünsürim. Ine siz bir kanalda seyredýäňiz. Seyretdiňiz, gördüňiz, öz pikiriňizi ýazdyňyz. Ol hökman bize o pikir bize degişli bolmaly. Mesela şimdi bizi goýup pikir bolmaly. Başga da pikir bolup biler. Ýöne haçanla siz ýürüýte başga kanalda galyp şo ýerde de şol ýazatlar ýazsaňyz onda siz bizi izarlaýaňyz. MHM ýa güçükleri ýa onu siz MHM bolýaňyz. Ine mesela şimdi TikTok'ta gelýär men çykyş edýän. Bolýa bir ýer gelýär ine bize öz garaýyşyna aýdýar bolýan, biz oň garaýyşy bize deňgelenok. Ya başgaça araya Gurbanowyň bolýar. Olam bolup biler. Hökman oňa ýanky föwmeler, adetler, oň şu pikir şeýle. Pikirini çalyşmaly. Ýöne şol gürlänne näçip derw 2-3 tane adamam sokulýar, ýanky şoň bilen. Sebäbi bular topur bolup gelýär, MHM işgärleri ya da MHM agentler ya da MHM agentleriň tupon ýanky dönükler. Halkyň dönükleri. Ine şular gelýär de şonu buluşturmak üçin. Biz olaryň teknikasyny bilýär. Halka ýanky ters pikirler salmak. Ine problemler hem ýerde de bar. Ine Fransada da bar, Ýewropada, Türkiýede de bar. Oho, garada. Hawa, korrupsiýa Fransada da bar. 5-10%. Ýöne Türkmenistan 100%. Hawa, manifestasiýa etmek Fransada da ýanky näme almaly, ruhsat almaly edip bolýar. Polisiýany ýanky urýaram käwagt. Hawa, ýöne urundan soň sen suwda gidip külünü çykaryp bilýän. Türkmenistan näme bilýän? İşat bilen ok. Şu ýaly kiçik kemçilikler hem ýerde bar diýip Türkmenistanyň kiçik kemçilikler bar diýip ukladyarlar. Türkmenistanyň kiçik kemçiliklerde ummasyz kemçilikler, aňar başy Stenkan diýişik geçen kemçilikler bar. Deňişdirmäňiz beýleki döwletleri. Şoň üçin biz diktatorlukda Demir Koreýanyň ýygyna käwagt öňüne geçýär. Deňişdirmäň Türkiýe bilen. Türkiýe de diktator döwlet. Ýöne Türkiýede sen rahat köçüde bilýän. Sen nomeryny daşyny atýan garjalady sen durup ştraf eden oklar. Sen Islendik welaýatyna geçip bilýän. Sen protest edilýän. Sen köp zatlar edilýän. Hem Türkmenistan edilen okmy? Ine şoň üçin biziň watandaşlarymyz daşyna gidýär. O 16 saat işläp özüni weýran edýän adatlykda ýaşaýar. Bizim şol adatlykları, ýagny bütün dünýädäki adatlyk Türkmenistan geçirmek üçin şol aksan edýär. Şoň üçin goşulyň. Gelini dowam edelim. Kommentariýalary. Sizem şol çäre boýunça näme maksadyňyz bolsa, ýa howp görýän bolsaňyz, ýa men şu kommentariýalary size ýanky düşünip berýin. Ýa siziň soragyňyza jogap berýin. Ýöne şu çäre boýunça soralar bolsa da başga tema geçmeli. Ine şu ýerde ýazýar biri. Polisiýa halka hüjüm edýär. Polisiýa we hökümete edaralaryna garşy çıkıp aya galmaly wagty geldi diýip. Gat dogry diýär. Haçanla halk ejide gragaçda hökman üstüne toplanırlar. İstenlik döwleti Fransany alyp gör. Egerde imsim otursaň Türkmenistan bolýar. Polis gelip öňünden urup gidýär. Ýöne halky gidiren ok bärde. Derrüw çykýar. Derrüw manifestasiýa edýär. Häzir Macrony ýanky şoň kalendary nire haýty welaýata haýt çykyşlara barýarny aýlap asyp goýýarlar. Aýyrdylar şonu gorkup. Sen halk iýdarlýar şonu. Baran ýerine öňüne çykyp şarpyp ýa ýüzüne
yalançı diýä ýüzüne gün aýdýar, maskarasyny berýär. Şu ýaly halk bolsa, hökman türkmenler şu ýaly bolmaly, ýöne elementarny haklarymyzy gorumaly. Elementarny akçylara goşulmaly, çäherlere goşulmaly. Biz aktiv bolmaly. Pikir etmeň, aglap, men şu gün bir näçe videolar gördüm. Aglap gurulur ýagdaýlaryna ýalar. Ejizliýet, kömek etjek bolmaz. Şo ýerde gurplurak, ýa-ni nimerak oglanlar öňe çykmaly häzir. Gurplurak adamlar şol ejizlere kömek etmeli, edilse. Ýöne ejizlere kömek edip dursaň, mesele çözülmeýär. Sen bir ay kömek edersen, 2 ay, 3 ay, 6 ay soň ne etjek? Biz fundamentalny çözmeli şunu. Sistemany çalışmaly. Diktator sistemany aýyrmaly. Şoň üçin şu çäherden başlaýar. Şu birinji çähere ýerine de bar çäherler, ýöne şu çähere durmuksyz. Şu bir ýyldan ama, şu emma, ertir ama her wagt şoň goşulyň. Puluňyz ýokmy? Stenka ýazdyň. Stenka ýazmany gorkdym, waprosin torugy. Ol oglanlar daşarda çykyp, ýa-ni bir hepçilik edýärler. Ediň şulary. Geljeňiz ütkä. Klublar dörer, sportivny, ýa-ni medeniýet klublar, medeniýet öýleri dörer, bir topar zatlar dörer, gyzykly ýaşamak bolar size. Ýewropa ýaly. Ediň, ine biz size şunu işläp düzüp berdik. Bizim aktivistlerimiz içinde edip ber. Oğullarda, şäherlerde, welaýatlarda goşulyň şuna. Atagul berin sözlerine duran ok diye. O it ýürer, kerwen geçer, ýaşasyn debete düşünüpli. Mana da dogry aýdýan uçgundan ot dörer diýipdirler. Başlamadan inni gün bermezler halka. Belarusda okap bilimli bolana, Türkmenistana iş tapman türkü barıpdyr. Ol öz pikirini giýjem bolsa ütgüder. Gatdog diye. Boş saatlary Murat Gurban çağıyaly kim şey edip durun şok Koba Zediya şu bizi iýarlayan emhemeşik şun. Gatdy dogry edýäňiz aya galmaly. Murat aga bolly edýär. Ýene Koba Zediya diýär. Ýani ol kanalymyzdaky adam ine başga kanal, şu kanal DVT kanaly, ünsverin. DVT kanaly, Halk Gerekedi. Ine şu kanalym Murat Gurbanow kanaly ine. Murat Gurbanow. Ünsverin. Şu ýerde de şu Koba diýen ýazýar, ine ýazýar. Şu ýerde de berde de ýazýar. Umuman köpsi golýa ýöne gollamayanlarama esasanam imkimeşikler. Inni vatandaşlar men size näme diýjek bolýam? Şu çäre näme diýip edilýär? Birinji ädim halkymyzy aktiv etmek üçin adamlar pullar görünne hemen ýeke däl ekeni, men ýeke pikir edem o ekeni, başgalaram bar ekeni, men ýeke özüm däl ekeni. Ini şu çalışmalar şu ýerde geldi, ine pullaryň ýüzüne eýýäm çalışma. Eýýäm adamlaryň arzuw islegleri puluň ýüzüne. Her ýerde geçenine görenine görýär. MHM, polis, Gurbanoğlu we onuň ýanky daşdöwregi diňe haramlyk bilen, talamanlyk bilen, korrupsiýany gezip ýören adamlar düzelýän zatlar bolsa ulum çekilip başlaýar. Durmuş şeýledir, bu tebigat. Ine men size ýanky bize gelen soralardan bir bölegini aýtdym, inni ekrana seredip şu ýerdäki soralara jogap bereýin. Dogu Serdara gorkok onu bir muş urur diýilmeli. Muş diýenim yumruk. Muşt. Muşt diýene t harpamadyr, muşt diýip ýazylýar. Biz agzybir bolup şu zatlary etsek aýa galanmazda bir-birimize ynam dörer. Ine gaty dogry. Ynamlar näýdi dörýär? Oturup meditasiýa edenden ynam gelmeýär. Hereketde bir hereketiň içinde kynçylykdan geçip ynamlar dörýär. Ine şu birinji kynçylyk, ýeňil kynçylyk biz geçirsek, ikinji kynçylyk, onuň geçde üçünji, dördüncülerde bize ýam köşke biz barmaly. Bizim içine girmeli. Ine şu ýaly ädimler. Men biznesmenlere ýüzlenýän, her biznesmen biznesini yapıp pul ýitirip ýatylar. Pul ýitirmän. Bar soňýaňyz, şu puly ýüzlerine ýadynda abaroda goýberýän. Şu pullar aýlansyn Türkmenistanda. Türkmenistan her küjüňe barsyn şu pullar adamlar görsün. He, başlapdylar o aktivistler. Adamlarym golýa, halkym golýa, menim goşulmaly diýip ýa-ni ideýa berýär, pikir berýär adamlar. Ine şu birinji agzy birleşdiriş çäre.
şoň goşulmaly. Biznesmenler mümkinçilikleri ulurak goşulmaly. Ýalnız Serdar bir dağda aýyp geçdi. Ine organda işleyenler gelip kardeşlerine koşulman o ya hükümet işlerini başarman hükümet dur arkasında deyip aydalar. Onu ne yapıp aydalar? Onu öz vediyetini koruma için. Yani sen yerti tutulsan 10 kişi otursan onu işten ayır ya. Şondan aydalar. Elbette hükümetin korkya şu zatlardan. Seni izarlamada seni tutaysa yine şu yollak polis tutar. Polisin bir 3 tutka 5 tutka taklarsa bu administrativ naruşenye. Bu cinayet iş değil, administratif iş. Administratif iş katıysa on meşrutluk. Yine taklarlar. Bir şuna tayar olmalı. Aktivistler ölüme tayar. Yani halkımız hatta bu on meşrutluk oturmanın tayar olmalı. Belki tapın doğru. Trek taptıran o bu vaxt marada çilim çekip bolan o. Önkü vakti yok. Ine görýäňiz durmuşyň dinamikasy kıynaşyk gidýändir. Meni öňüm aýdýan. Dinamika aşagyna barýar. Açyk barýar, açyk golaşa, açyk barýar, golaşa ýöne aşak barýandyr. Müferin. Şol hökümet özüne arkadag diýen bir haramzada, beýleki özüne arkadagy serdar diýen bir alabaý serdar. Diktatorlar 32 ýylda, Ilaytyda Gurbanoğlu 17 ýylda konvertasiýany oňur bilen o. Konvertasiýany sakla bilen o. 3,5 diýip 3,51 diýip goýdy, şonu sakla bilen o. Ine bular hemme gazanan üstünlikleri. Gadagançylyk, hiç zat başaranoklar, ukypsyz idiotlar. Rozaýyna söwmeýnip, ýa-ni çykyşlarymı azaltdym onuň. Söze geldi, gepe geldi diýişýär. Aýtmaly bolýan ýöne dogrudan söwmeler. Bir maksada gulluk edilin, katı doğru. Bizim esas maksadımız biz aktif olmalı. Dine şul diktatorlara karşı değil. O birinci etap. İkinci etap hemme öz ölçükleri biz etmeli. Hükümet bize şert öğrediyor. Biz bizini satışmalı. Biz yani ılgamalı. Biz bayamalı. Biz kazanmalı. Biz etmeli şunu. Hükümet size şertler dörer. Hiç kim yanına gelmedi yani. Bir hakkınlık olsa derhal tutup alıp gider yani. Şertleri döreder. Konvertasiya edecek mi? Bar giyecek bunu diyor. İşecek mi? Yine iş kodeksi var. Şunları şuat etme. Ne emezsen şunu et. Ne emezsen şunu et değil. Onun limiti var. Şu limitin içinden çıkma yönü sana gurk ölmez. Sen özün saylarsın. Adat, yani ekonomika özün saylarsın. Eğer bassan ne emezsen hükümet kömek eder. Seni basmaz onun için. Sen battın ne yapayım? Onun daşından yine ikinci gerek seni yani penalize etmek. Qaytyp kömek eder. Yine bir yerde bankrot bolsan seni yani tribunala çağırayan, tribunalda biznesmenler otur. Yani studiyalar da. Şunu teňne gürleşýär de näme boldy? Şuraya düşündürse ay gayrat et, çıda, maşgalaňy ýakynlaş. Yani hemme zatlary yap. Bolupdyr, hiç zat yok. Hükümet kömek eder. Näme pul kömek gerek bolsa ine sana pasor bererler. Psikolog yine berýär, sana kömek eder. Yine de özüne gelir ýa-da ol stres diýip. Yine tribunalda diýýär şonu. Bir topar çeçenler bankrota düşüp pullary oglap Çeçenistana jaý gurýarlar. Hükümetin önüne de ay şey diýýär diýip aýdýarlar. Men Çeçen halky irwet diýemok. Ýöne arasynda şuraya adamlar bar. Şonu da adam ýaltyr diýerler. Sebäbi bu jemgyýet. Adam ýaltyr diýär adamlara. Şu zatlar edýän kezzap adam däl bol. Yani şu adamı ýaltyr edýänlere kezzapçylyk edýär. Yine şu bu ýaman. Yine şoň üçin men sizi asudalyğa çağırýan. Men sizi aktif olmagy çağırýan. Men sizi adalatly gurmany çağırýan. Biz guramasak, hukuk guramayan gurmalar guranok onu öýler bolýar. Şoň üçin hormatly vatandaşlar, hemme zat diňe biziň elimizde. Halk aktif bolsa, aktif halky hiç kim oýnabam bilmez, kezäbem bilmez, Gurbanoğlu kıyalı. Gatda o diýen. Ine siz diýeniz, ine Murat Gurbanow sen prezident bolsaň näme boljak? Halk aktif bolsa, Murat Gurbanow bolsun, beýleki bolsun, eýleki bolsun, ýegenler näme getirmeýär? Prezidentam dogry ýola salýar.
şonu men sizden isleýän. Men halkymyz aktiv bolsun. Kim usta şol utor prezident saýlawlary açyk bolar. Ýöne halkymyz aktiv bolmaly. Korrupsiýa etdirmeliler, falsifikasiýa etdirmeliler, hiç şad etdirmeliler. Üstüne açıp derhal şolara basmaly. Onu biz arkyn yatıp dururuz. Ýetimizden belli, bir günümizden belli, son günümizden belli. Bir tane yani korrupsiýar melise täze wezipe gelip mülkümüzi almaz. Hökümet gorar. Kanunlar gorar, kadyetler gorar. 3 tane hökümet var. Ýerine ýetiriş hökümeti, prezident ve kabinet ministri, meclis ve kadyet. Her aýsynyň içinde bir topar adamlar işleýär. Şolar sizi gorar. O gormasa halk gorar. Büküp çıkıp işinden aýrar şolar. Sisteman çalışar. Prezidenti impeachment edip aýrar. Ine şu mümkinçilik biz berjek bolýar halka. Bizim halkymyz jogapkärçiligi alasy ýer. Gorkýar. Öňe çykmany gorkýar. Adalatda gormany gorkýar. Şu zatları biz ýitirmeli. Biz gorkmaly. Bize bağlı atlar, biz yapışıp bara, kan dökmelen bolsa dökmeli. Ine şonu Gurbanyguly Berdimuhamedowlar dörmez. Hiç wagtda. Bu akçany diňe toýda edämeseň bir paçka birleriň ýüzüne ýazyp seçen çağalar ýygnalarda puly kimin seçenem belli bolmaýar. Gatly pikir. Gatly bir berekella. Halk özüni oynatmaly däl, Gurbanyguly ýaly alasamsyk manka. Halk agyr bolup ayağa kalsa Gurbanygulyny bir günne aýryp ýurda türmäge basyp bilýär. Ine maksat çardagy diýär. Gat dogry. Biz 10 minutda çalışyp bilýär. Siz diýäňiz, ine şol aýdan zatlaryň haçan bolar murada? Size bamy. Isýanmy ýetir? Ertigden başlap biz gowy ýaşaly Gurbanyny ýok. Isýanmy? Gelin ertig galaryň 10-na saat. Bizem barada Türkmenistanda, sizem barada. Gelin. Biz taýar. Biz size garaşýar. 2,5 milyon bäri. Murada soňuna çenli goldaýan size sag bolun. Yakup sag bolun. Inni bar çözgüt şulmy? Oğlun lat radikal необработанный. Men düşünmedim diýenlerni. Assalamu alaykum gowmuşsyňyz, özüňiz gowmuşsyňyz. Men göwnüme yaraş. Men göwnüme yaraya diýenim bile peýda ýok. Netije bermejegi belli bolýar. Netije ynanyň bir kirjiklat berbilýär. Şoň ün çekilmeli. Ine men mysal getireyim. Ine bize häzir kömek geten ok. Finans kömek geten ok. Gurbanyny türme nime suwda berjek bolýar. Sanksiýa ýerjek bolýar. Türkmenistanyň içinde aktiv işler etjek bolýar. Ine sizden pul gerek gel. Videony paýlaşyň. 500 min prosmotr edin. Bizde 3 milyon 750 min halk var. 500 min prosmotr edin. YouTube tölýär bize. Şo pullar gün Türkmenistanyň diýär. Gataktiv işlemeli. Ine çözgün. Elementarny çözgütler köp. Hereket gerek. Biz sizi herekede inni näil çarjamadan bilemok. Ine şunu çäre görkezer. Siz adatly küýsäňizmi? Siz gowdurmuş küýsäňizmi? Siz baýdurmuş küýsäňizmi? Siz işek ýaly işläp ýadadyňyzmy, ýadamadyňyzmy diýip şunu görkezer şu çäre. Ýürde şunu gurnýar. Paýlaşyň şu videolary bizim. Hemme Türkmenistan deşi bolsa girme şu. Türkmenistan daşynda nirde türkmenler ýaşaýan bolsa görkezmeli hemmetine. Urulýan amma soň görkeşler. Seredin diýip. Şulardan bir zat diýär, dogrum dogry pikiriňi aýdyň diýip ýöne kirletini işlet başla. Hiç zat edemlik bolýar, bular boş tolk ýok diýip öz boş bolansaň ýalňyş düşünüp bize urýar. Bir giýje onu işleýär. Nähel boş. Haramyl diýip ýazmaly ýöne ýugmaly däl dursun ol gelişmem dura. Gatda diýen maksat çardagdy. Radikal neobratbotany maksat şaryf haramly diýmek näme diýmek? Bizler %100 golýan Murat Gurban sag bolun köp.
bolýan üçin halk gorkmaly dälini, Gurban ol gorksun. Ol iň uly ogurluk edýär, iň uly jenaýat edýär. Gaty dogry aýya maksat çardagy. Halk gorkmaly, halk siz hiç tat eden yok, siz jenaýat eden yok. Siz küsünüp mecbur ýagdaýda nelegal edip pul gazanyp, olam garadan gazanyp 14-16 saat işläp Türkmenistana berýär. Türkmenistanyňky içindekiler haksız otyr görgüli bir ýere barsa hemme zatdan gorkup otyrlar. Bizde näme günahymyz? Bizde hakam yok, günah bolýar. Günahny kim edýär? Kimde hak bolsa. Bizde şolum yok. Näme günah edelim biz? Ola Murat Urbanov, sen Türkmenistan näçe pul ogurlak gaýtdyň? Hökümetde näçe pul ogurlak gaýtdyň diýerler. A men hökümetde işlemeden maňyzy ýakdy kim berse men näme ogurlaýyn? Men ogurlaýan bilen. Şol men hökümete näme çyp barmadym? Ol 89-dan 91-e çeli işledim. Türkmenistan gurulmakada çykdym men hökümetden. Türkmenistan 1991-nji ýylda guruldy. Sebäbi o ýerde işler ýaly. Ya şol ýaly binamyz bolmaly, wyjdansyz. Halk dönü bolmaly, watan dönü bolmaly, pul ogurlap, halk edip gelmeli. Ya da türmäge diýen. Ya işläp bilen o. Ine şondan çykdy. Inni halky Gurbangulyny basmaly. Gat dogry diýen o. Gurbangulyny halk basmaly inni. Sebäbi wagty geldi. 17 ýyllap höküm sürüp atada minip gördü. İtide minip gördü. Atyňam şekillerini et gördü. Itiňam şekillerini et gördü. Atada köş kurdy, itlerde köş kurdy. Pilotam mok gördü, ralyçam mok gördü, velosipedçam mok gördü, aydymçam, DJ, ýazyjy, şahir, hemme zatda et gördü. Ýöne öz wezipesini, işlerini etmedi. Konstitusiýany 9 gerek boldy. Gödök ýagdaýda. Bir wagtda hem prezident boldy, hem parlamentiň ýolbaşçysy boldy. Ol diňe şoň üçin şonu tutup ömürlük gasmaly. Uzurpasiýa diýýär, diktatorlyk edip hemme hökümler aldy. Kady tam özü belläp başlady. Hiç tat diýmedik, oturduk. Şonu eline aldy da oğlunu prezident etdi, prezidentlikden gyra çekildi. Ünsürim, prezident bolonno, ýadadım diýip gidenine, onu diňe prezidentlikden gitmeli. O näme diýär? Ol birden Gurbanow gelip ya beýlik gelip prezidentlik alaýmadyn. Ol özüni parlamentiň ýolbaşçysy edip goýýar. Şo wagtda hem prezident hem parlamentiň ýolbaşçysy. Ondan soň aýdýar. Ay men ýadadım, menne ýaşary ýol berilip, öz oğlumy sok goýberdi. Öňünden taýýarlanan schema. Men şoň üçin kezzap diýen bu torun syýasy we ykdysady kezzap. Bu türmede, türýemşik türmede ýaşamaly. Bir topar türmede biýüne adamlar otýar. 80-90% otyr adam dokazatçyly ýok. Ýöne saklap ýörler. Uslovna. Ýagny basýarlar dokazatçy ýerinden gelmelimiş. Adamlar 10 ýyllap otyr türmede. За справедливость ýa eýem suratlar bamy diýip men size ýene bir gerek goýaýyn, ine şunu ünsüp serdim. Adam gelen suratlar. Ya şu kulluğun suratları istadı. Bu aktan bir kere Rayman'ın kadar İnsan göre bir halka da boktu. Başka bakları şu kulluğun bir suratları bir tabii ki var. Evet, var. Agronomlarım var, etrafında diyenlerim var, moğolinlerim var, bilmiyorum, dayıfanlar. Şu vakti. Şu vakti.
Komentarda dowam edeyin, onsoň efiri ýapaly diýe wagt boldy. Nurçan Sezarýa ölü adamdan ses çykmaz, diri adam bolsaň sesiň çykyr we akçyla gatnaşyň. Gatdol belekçe wagtlaryň durmuş. Murada häzir türkmen halky galmasa inni öz güňü hiç kime günäsi. Öz günäsi, hiç kim günäsi däl. Şul çäre halkyň aýa galmajagyna subut eder-de şunu edip bilmesek, ýurda gidim aýaklanmagyna ýurda gidip aýaklanmagyna hiç geregi ýok diýe. Gül gatdol diýe. Vatandaşlar, Ilıhata Türkmenistan'ın içindeki yaşayan vatandaşlarımız, daşınnak yaşayan vatandaşlar. Men yine bir ýere gaýdym. Türkmenistan'ın içindekiler ayaklan, gal, gadagan, bolanok, gümmol, yadadık, DVT diňe öňe diýen sözleri we şuňa meňzeş sözleri ýazyp bilersiňiz. Köz bilen stenka, mel bilen ýere, köz bilen ýere, ýola, ýöne bir lista ýazyp, ýanky mekdebiň zaboryna goýmak. Pulo ýadynda paýlaň, ýöne ýaýradyň şu informasiýany. Türkmenistan'ın içindekiler, Türkmenistan'ın daşynaklar. Dogun arnaşyňyza haýyş edin. Onu riske goýjak kämi? Bolýa şoň goşuljak kämi? Biz bir şot berer, geçirin şoňa. Biz şo pullary Türkmenistan'a berip aktivistler etdiler. Ýöne dogun arnaşyňyz bolsa özüňiz edin haýyş sebäbi kim ýeki özü bolsa, ýeki täk bolsa, ýa garry enasy atasy bolsa, onu düşünýär. Ýöne öz dogun arnaşyňyz bolsa şolary etdirin, aktiv bolmaly. Bu çäre näçip? Bu manysy gaty güýçli. Aktivlaşdyrmaly halky, agzy birleşdirmeli we birinji hereketde açyk gahrmançylygy alýa halk. Men şu 3 sady jogap berýär şu akça. Nurcan sözler, akça gatnaşyň mert halkym. Sag bolun. Gül ynanamok. Bilemok näme ynanamok. Men Afganistandan öwel geldi. Salamu aleykum, hoş geldiňiz. Yakup Abramov, inşallah adı birlikte alınmacak kala yok. Gatdor diyen Yakup golleyen. Bir ölmek va bir mert bolup ölüm. Bu ölmek değil. Bu akçı gatı ise poliste otursan, inanın polise de yanına gelip elinden yankı, elini tutup seni gollar, berekeller diyer. Polislere yüzlenyen. Siz yurdumuz talap şu cenneti, Türkmenistan halkını şu maskarçılık getirdiniz. Bisedinin boldu. MHM işgallerine diyen aranızda bir namatlı vatançı badır o sizin. Hemmeniz deyus diyendir. Sıpaçılık edin. Gurbanula gerek şu zatları görüşmek bize karşı. Başka adamı gerek gel. Şunun esas instrumenti olup halkın gözünün oğlunu aldınız siz. Esası sizin instrumentiniz şu siz. MHM polis halkı şuuna getiren Gurbanullah. Bisedinin boldu. Sebäbi şu stadiony geçilmesek partizançylyk başlar, inanın. Öýlerinizi yakarlar, gırıp başlarlar sizi. Biz halka düşündürürüz. Şu näil emene geldi. Suwutnamasy bilen müň çykyş etmeli bolsa çykyş etip düşündürür. Halka barıp yakın diýmez, öýlerip yakarlar sizi. Dogun arnaşyň gelip yakar. Ölüp gider. Ine ona grajdan boluşy diýe. Şoň üçin konstitusiýon ýollarda hereket etmene ruhsat berin. Konstitusiýany bozmaň, gaýtyp gollan. Bir erkek bolňa, sizden bir türkmen bolňa, ho. Türkmen nimek sözü. Bütün Türkmenistan'ın tarihinde şurayalı yankı vicdansız namart sözü eçilip bolmadı. Häzir Türkmenliğden bir-birine açýar. Häzir Türkmen bolsa watan taşlap näme gaçýany bilen. Yaşar ýerler Türkmenistan'da. Şoňa siz etdiňiz şonu. Gurbanullah. Olur size buyruk berýär, siz böküp edýäňiz sebäp haramçylygyňyz bar. Korrupsiýada siz basaýmadyňlar diýip muny edýäňiz. Bakyny bilen pul galanýar. Biz etmeli şu zatları. Komentaryalar men okap berin. Daşa ýurtdaky hemme türkmenler Türkmenistana çağırış etmeli, bolmasa ýurt düzelmez. Zaspreliyoruz. Howo intek daşyndan getirinçak içindäkiler taýýar etmeli. Ýene şular aksa içindäkiler taýýar edýär. Şoň üçin daşynaklaryň girmeli ýoş-ýoşdan. Man köp saýdym rada näme etmeli. Daşyna bolsaň içine girmeli ýoş-ýoş. Bilen barjak. Barmadak düzelme bilýär. Hemme halk girse,
devlet aktivistler giymese öňe yol boşu çıkabilmez. Çıksa da Belarusiyalı aylanıp ýa durarlar. Hökman suratda, gow planly, münt algoritmli yol boş gerek organizator şonu gurnak netijesine halk bilen yeter ýaly. Dogry düşünün. Beýle bolmaýar. Ýöne galanyň bilen bolmaýar. Gurmaçylyk etmesek bolmaýar şu zatda. Şoň üçin bir taýýarlyk gördük. Size de ýuwaş-ýuwaşdan düşündük diýýär. Tip İlyas, şu gerek biz ýeňýäs hökman elimize müň ýaly pursat geçirmeýäliň. Gatdolya. Inni kommentarlaryny utordy. Serdar, şuňdan efir utordy. Aýtjak zadyň bolsa, ine bir min haýyş. Halkymyza arzuwlar aýtjak bolsaň. Bazıdan azrak ayrılmalı oldum. Soňuna geldiğini eşitdim. Hakykatdan soňky günlerde ýurtda bolduran wakalar ogurlugyny köpeltirmeli. Bugün halk bilinksiz bir zat ogurlajak bolýan bolsa, halk muna da gaty dogry berledin. Yarın ertir bir gün başlarlar birinin öýüne atlarlar, birini öldürerler, birini ýene bir aýdarlar, şoňa zatlar köpeler. Hakykatdan bugünkü günde öňüne almaly, edasyň aşagyna el goýmaly we Tup Ilyasyňam ýazýaly. 100 ýylda bir gezek gelýän pursat şu boljak bolsa, şu pursat şu gün geldi we 100 ýyl boldy. 100 ýyl mundan ata-babalar edipdir. Bular bolmasyn diýen bolsa da, iz galmasyn diýip bulary ýitiren bolsalaram, gulaga goýberen bolsalaram, Sibir'e goýberip öldüren bolsalaram, owadan depede çýreden bolsalaram, ýa-da 90-njy ýyllardan 2000-njy ýyllaryň başlaryna gereýine berip, gereýinden bagyny gyrgynçylykdan geçiren bolsalaram, bu adamlaryň hemmesiniň nesli bar, türkmen nesli ýaşap, türkmen nesli aýakda we Türkmenistanyň halky muny ýeňjekdir we soňuna da çykjakdyr Allahyň izni bilen. Sag bolun emmäňize de, ýene de şu mübarek Ramazan aýy gutly mübarek bolsun. Allah jana inşallah dilekleri kabul edendir. Hemmämiskini ýurtda bir buluşmak üzere toy edip berlämek nesip etsin. Diktatorun ayrılışını. Sağ ol, köp sağ ol Serdar. Arzuwlaryň üçin, maslahatlaryň üçin. Menem bir goşup aýdaýyn. Hormatly watandaşlar, 100 mindən olan Amerika taryhy sersem, ondan köp 200, 300, 500 ýyl, 600 ýyl sersem, türkmen halky her wagt azadlykda ýaşar. Hanlarym bolsa, beglerim bolsa azadlykda. Taýpa tire öz azadlygyna ýaşar. Demokratiýa diýmek, adamy sylamak, hormat goýmak öňüňde bilir. Biz indi gaýdyp gelmez şu zatlara. Ine ünt beren bir tohum 5 adam ya 10 adam. Ýaşuly wamy? Parlament. Güýçli Türkiýede başwamy? Ýerine ýetirjik hökümet. Ýaşuly bilen şolar rişeýni alýa, çözgüde alýa, jogap bermelim, çözmelim, gitmelim, göçmelim. Hemme zatlar çözýärler. Kim näme etmeli? İçinde, tohumyň içinde her kime rol goýulýar. Toýlar etjek bolsa maslahatlaşylýar da ine maslagada parlamentde adamlar üşýärde maslahat edip toy berýärler. Ýa-ni toy edýän gelip şola ýülenýär, toy etjek bolýan ýaşlylar ruhsat sizden. Ine şol parlament hawa edin diýip aýdýar. Bady şu zatlar. Bir köpçilik etse oğudun kogmalı bolsa üýüşüp kadet edýärler. Ine siz kadet. Azat kadet. O serkerde baş şeýitmeli diýip aýdan ama. Ine üýüşüp serkerde başam diňleýär şolary. Ýerine ýetirjek hökümet serkerde başy ýaşulary diňleýär. Ýaşulary diňlemese pytryýar şol. Türkmenistanım şoňa geldi. Özü serkerde, ýa prezident, özü parlament, özü ýa halk maslahaty hemme zatlar öýlen aldy. Türkmenistan pytrap otyr. Biz indi öňkü ata-babalarymyz ýaly öz rolumuzy almaly. Evolüsiýa gidip dur, vertikal şöyle spiral boýunça. Biz indi ýokarky derejede ýaşaýar. Adam hormatlary, adam gymmatlyklary has galdy. Biz bolsa öz kiçik haklarymyzdan alyp bilemiz. Indi biz täze türkmen bolmaly. Täze öňkü türkmenler bolmaly. Azatlyk isleýän, azatlyk, adalatlyk üçin ýurdun, dünýäniň aňyrsına gidip görüşüp gelýän adam bolmaly. Boldy, wagty geldi. Bolmasa biz pytrýar. Bolmasa grardan uruşy bar ýaşyn. Ene men polislara, emhemelere aýdýan. Grardan uruşyň öňüni aljak bolup, biz şol akçyly geçirip, ýa-ni ýetkisiz, oksuz, atkysyz
reform etjek bolýar, sistemany çalışjak bolýar. Diňe iki adam tutsak edip başjak bolýar. Şunu da siz garşy bolsaňyz, ýene de Gurban Gulyň instrumenti boljak bolsaňyz, onu alarsyňyz şu gerek. Hemme zady şol soňuna çel alarsyňyz. Görürsiňiz. Çağlaryňyzy ýitirirler, öýleňizi ýakarlar, hemme zadyňyzy ederler, görürsiňiz. Men ugraşat edem o. Durmuş şeýle. Bu tebigat. Özüňiz seredin. Özüňize jan gerek sizde. Sizde täýär durmuş gerek. Sizde bu normal çağlaryňyza durmuş gerek. Ine biz şonu isleýär. Hemme. Şunuň bilen biz çykyşymyzy torýar. Serdar köp taňrykatyň şuraya goşulýanyny. Hormatly watandaşlar, siziň hemmeňize birinji bilen roza aýyna hemme arzuwlaryňyzy hasyl bolar ýaly, ýerine ýetirýäli. Allah kabul eder ýaly. Menem dilek edýän, arzuw edýän nesip bolsa Türkmenistan hökmen demokratiýada ýaşar. Gurbanow, Serdar we aktivistler, beýlik aktivistler kömek edip ýaşarmy? Ýa-da ýene bir näçe ýylamda tiz wagtda graždan uruşuny edip geçer. Hökmen biz bar ýaşaýar. Biz täze demokratiýa bar ýaş. Ya gan döküşüňiz bilen, ýa-da gan dökmen diňe iksan jellat tutup basyp bir günde hemmämiz ýa-ni agdybýyjy ýaşap, agdybýyjy reformlar edip, birek-birine hormat goýup, ösüp baýap, türkler bizde gelip işlemeli. Şu döwlet bizde öwretmeli. Dörerim şu döwlet. Sağ olun ondan, hemmäňize. Sağ olun aziz dinleýijiler. Haýat etmem arada.